Esenlikler, ildeşler. Hoş geldiniz. Yeni ildeş, size hoş geldiniz. Hoş gördük Umida hanım. İldeşler, bilişiniz yalı düğününe 2 saniye yaşlımız Merdan Muhammedov ildeşimiz hakkında göründeşlik geçirdi. Şurada şu kaziyetten gelen hatı suratını koyup paylaşıp şurada biraz üstünden geçti. Bizlere bir şey azı yeniş ildeşimiz bilen şu güne ayıplanan, yönkelenen ayıplardan üstüne durup geçeli maddelarından daha doğrusu. Üç tane var. Şuları okap şuların üstünde göründeşlik geçireli. Bu maddeler ne? İçinde nemeler bu maddelerin? Okuyayım mı? Hava şu yerde 180 yer. 180 yaş. 190 maddeler vardı. Ayıplama bildirilen. Merdan Merdov ildeşimize ayıplanan, yönlenen maddeler inaşı. 181. madde. 1. bendi. İçalılık, devlet sırrını düzyan malumatların daşarı yurt devletine, halkara ve daşarı yurt kuramasına ya da onların vekillerine verilmegi. Şonun yalı da vermek maksadı bilen onların toparlanılmağı, oğurlanılmağı ya da saklanılmağı şeyle hem malumatların Türkmenistan'ın milli behbitlerinin ziyanına peydalanmağı üçün onların daşarı yurt razvedkasının tapşırığı boyunca verilmegi ya da toplanılmağı. Eğer de bu etmişler daşarı yurt rayatı ya da rayatlığı bolmadık adam tarafından edilen bolsa 10 yıldan 25 yıla çelli möhlete azatlıktan mahrum etmek cezası verirler. Yine bu 181. madde. Şurada okudum da katı kızıklı yani kızıklı derken gülesim geldi. Trajikomik diyeler şunun yalı. Indi berde Merdan Muhammedov ildeşimiz bir hükümet işgerimi sır aydıp sırrı taşı nemeden yalı. İçalık eder yalı ya da neme mi harba adamı mı? Merdan ildeşimiz 13 yaş 14 yaşında yurttan çıkıp kaydan bolsa. Yurtta neme? Yani yalı bu zatlar kanunla bu maddeleri ona boynuna yüklemek bilen, yönkemek bilen, ayıplamak bilen bu katı bir komik bir zat çıktı ortaya. Sen yani bir komentar versen şu hakkında. Di Umida hanım belki biz için komik bolup biler, beylekleri için bolup biler ýöne bunun arkasında bir iş vardı. Yine ön tarihine nemedeli bunu. 1994 ýylda arastaçylyk işler geçirildi. Şolar ýaly hastaların ýüzü bilen ýani ogurluk diýdi, ýene çaly diýär, ýene näme diýär, şeýle maddiýadyny bular ýurdy aljak bolýarlar, döwleti eline geçirjek bolýarlar diýen ýaly nemeler bilen, aýyplamalar bilen arastaçylyk geçirildi. Ondan soň 2002-nji ýyldaky Sanjar wakasy bardyr. Ine bu taýda Hasam ulusy geçirildi. Şo taýda düýbünden arastaladylar. Şo ýerdäki aýyplamalaram şu Merdanyňky aýyplamalardy. Bularyň hemmesi ýani bular özleriniň nemeligini, saltanatlygyny, sultanlygyny ýa-da özleriniň baý durmuşlaryny saklap galmak üçin şular ýaly adamlary ortadan aýyrmalary gerekli. Buny bu çaka çen aýyryp geldiler. 2002-nji ýylda arastaladylar. Ondan soňra da 2019-njy ýyla çen çykmady bular ýaly. Syýasy garşydaş ýokdy da hiç ýyly arkaýyn edesleri gelen etdiler bular. Ekranyň başynda da diňe özleri çykandyr, diňe aýdymsaz toý dawara şolar ýaly zatlar bilen ýani adamlara syýasy nemeler görüşlerini, siyasi görüşler aýdar ýaly ýol goýmadylar. Düýbünden yapdylar da indem şu wagt
Merdan Muhammedow ellerinde olaryň. Indi şuň üstü bilenem ýene-de bir arassaçylyk işini geçirjek bolýarlar. Bunu da illeşlenmez. O neme düşünmekler gerekli. Hem ildeşlenmediň hem Türkmenistanyň hem normal bir vatandaşlarynyň hem akyl ýetirmesi gerekli. Onuň daşyndan şu işi alyp barýanlar bardy. Esasy nemede organ işgärleri, milli howpsuzlyk wadyr, heýlek ministrlikleriň adamlar wadyr, sud wadyr, kaziýet bardyr. Şularyň gaty gowy edip pikirlenmesi gerekli. Sebäbi şu wagt Merdanyň jany olaryň jany ýalaky bolup durýar. Şu Merdany, şu goramasalar, şolar özleri goramasalar, onda bir ýyldan soňra ýanky şu Merdan Muhammedow Türkiýeden äkden adamlar wadyr. Bir küçük adam bar diýär-de, ýörüýte şoň üstüne işlän bir gatlak bar, ilçhanaň adamlar bardyr. İşgärler bilen bilelikde. Ondan soňra milli howpsuzlygyň adamlar bardyr. Şonu soraga çeken şo taýda şu neçeni alyp baran ýanky nemeler, işleri. Bir ýylyň içerisinde bularyň ählijetini ýok ederler. Hemmesini çünkü şaýat goýan oklar. Öňem şeýledirli-de. Öňem hyzmat etdirdiler. Hawa hyzmat etdirdiler. Niýazow howpsuzlygyny üpçün etdi. Ýanky şoňa howplu bolup biljek adamlary ýok etdirdi. Forum berdi. Gün üstü bilen Gurban Meýewi Atajanowyň üstü bilen beýleki Kommet Nadarowyň üstü bilen ýa-da Onjuk Musaýew şwady, soň Atagarryewmi o bardy, soň ýene kim bar? Beýleki ýaşuly. Ýani şolaryň üstü bilen ähli Niýazowa şonuň hökümdarlygyna howp salybiljek adamlary aýyrtdylar. Ondan soňra da ýuwaş-ýuwaşdan şo hyzmat eden, şol işi alyp baran adamlaryň özlerini ýok etdiler. Tarih şo bir metoddur. Bunam bularyň şu wagt bilmeýän bolsalar, nemet bilip galsynlar. Sapar Kılımov aýdyp geçýär Sapar aga. Hemmesiniň ölüsü gözümün öňünden geçdi-de. Şu bolan zatlar da men şurada bağışlamak neme soraýan da bundan öňki gepleşinde Arslan ildeşimiz Ayjahan hanım bilen eden gepleşinde 2000-nji ýylda ýalňyş aýdyp geçmen taryhy 2002-nji ýylda bolan wakada ildeşler. Şunu düzeldin deyin. Ýalňyş bolmasyn. Awa indi şu ene 181-nji maddanyň üstünde biraz durup geçe içalılık ve döwlet syryny düzýän maglumatlaryň diye daşary ýurt döwletine we halkara daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine bermeýe diye. Indi şunun üstünde näme diýjeksen içalılık diye döwlet syry. Ene Merdan Muhammedow ildeşimiz köp aýdan zatlary sadece o değil. Yani bunu gurucu meclis bolup karar aldı, gurucu meclis bolup hemme şu Merdan Muhammedowyň ýanynda bizler bardyk. Zatlar aýdylan wagty. Onu nemede var? Umydyhan şuna aýdyp geçeli. Ine şular şu wagt ähli aýyplanmalary şoň üstüne ýüklendirler. Ýöne Merdan Muhammedow 4-5 ýyllap eden hereketini milli halat ediş komitetiniň adyndan edip geldi. Awa. Şunu aýdýan bizler bardylar. Bir adam ýokdy. Awa. Bir öýden bizler ýanynda şu zatlar aýdan wagt hemmesi ýanynda bizler. Indi şurada ýene Merdan Muhammedow ýurtyň baýlyklarynyň statistikasyny aýdyp geçdi. Baýlyklarynyň nämelerine, sanlaryny, sıfırlaryny aýdyp geçdi. İşlenilmeyen baýlyklar, yer altı, yer üstü baýlyklaryny. Indi bu döwlet syryny açan bolýarmy? Döwlet syryny satan bolýarmy birine? İçalyk eden bolýarmy? Yani doğru statistikany aýdan wagty. Onda eğer şu döwlet syry bolýan bolsa, onda bular halka statistika görkezmeýärler. Halka yani saklaýarlar bu statistika. Bunu syr edip goýýupdylar onda. Eğer
şunun bilen ayıp yönkelyen bolsa, bu 181-nji maddada, yani bir döwletin sırrını açtı dep, içalyk etdi de diyen bolsa, onda bu sır bolup durýar, dogrumy? Şunu ýaly bolýar. Merdan Muhammedow şunu aydan bolsa, yani gurucu meclis bu zatlary aydan bolsa, onda bu sır bolýar. Bunu halka aýtmaly däl, halka bildirmeli däl diýen bolýar. Ya bu netice bu çıkýar bundan. Howa Türkmenistanda nähilleki sırwadygyny men bilemok. Aslında Türkmenistan doğruluğunu orsiyetin elinde. Yani sen o taýda ýazylan da yurtdaşyna neme sırlary çykarýar, daşary ýurtly nemelere diýip Türkmenistan daşary ýurda doğruluğuna şu wagt resmi hökümeti, döwleti daşary ýurda hyzmat edip otur. Sen o haýsy sırdan gurrun edýärler? Aýtdyk. Gadyň 98,5 götürmi, %98,5 götürmi Orset mafiýasy alyp otur. Yani Magleyeviçin döredin mafiýasy Putin bilen bilelikde işläp alyp otur. Semyon Magleyeviç. Türkmenistanyň şu wagt ýol öten etrawynaky galkynyş gaz arasalaýjysyndan gaz çykýandyr, Hytaýa gaz satýandyr. Bunun eýesi Ukraina, asly Ukrainaly biznesmen Firtaş. Dmitri Firtaş yönetýär. Türkmenistanyň gazyny 1996-njy ýyldan bäri çykaryp satýan, söwdalaýan, pulunam alýan İTERA kompaniýasy Igor Makarowyň adyna açylan. Bu sırmy? Bu zatlaryň hemmesi ýadylydyr. Türkmenistanyň baýlygy şu 50 trillion dollarlyk baýlygy bar. O bu zatlar aýtmak sır bolýan bolsa Gurbanuly Berdimuhammedow ekranlara çykyp Türkmenistan gazy 4-nji ýerde aýdy. Soň bizem bolýar Ananias bunu diýdik. Hananyň pullary. Gaz nirä gidýär diýdik. Diýmek bu zatlaryň bularyň ýönkeýän şu ähli maddalarynda 3 maddasyndaky jenaýat aýyplamalarynyň hemmesi şu wagt şolaryň özlerine degişli. Ähli Şunu ýam aýdyp geçin, eğer bu şu 3 madda bilen Merdan Muhammedowyň bir özüne ýönkelen bolsa bu aýyplar, o bütün halka ýönkelen bolýar. Bütün halka aýyplaýarlar bunun bilen. Näme üçin de halk bolup bu zatlaryň yer üstü yer astı baýlyklar dedik, aktardık, tapdık. Bu sırder. Sırder, yani YouTube, Google'a girseniz açık aýdylan ýöne yurtun içinde bu zatlar. Yani hükümet tarafından statistika edip aydılmaya. Yani Google'larda var. Google'da araştırıp, aktarıp taptık. Ene şunun bilen Merdan Muhammedow ildeşimizi ayıplayan bolsalar, onda bütün halka ayıplayalarlar. Yok, halka diýe siz şo günüňizde ýaşaň diýe, biz saltanatymyzy sürdürjek diýe. Siz şol palçyň içinde ýaşaň. Bizim Merdan Muhammedow diýen zady näme? Ekranlarda çykarýandyr, un paýoň ýa-da çöregiň oçuruna duran adamlar görkezdi. Galaşyp ýatan läbikden doly ýollar görkezdi. Suwdan, palçydan doly. Mekdepleriň içerisindäki çağalaryň girip çykýan hajatanalaryny görkezdi. Şu zatlar bolmaly. Bu halkyň aladasyny etmeli yer aslında yurdun içindäki hökümet. Yurdun içindäki kuruluş. Zatlar şolar aýtmaly. Türkmenistanda telewiziýasynda hiç kim çykan däldir. Siyasi gurrunlarda siyasi çekeleşikler gidýän däldir. Diňe aýdym sazdyr, toýda baradyr. O da bir Aşgabat Respublikasynyň içerisinde şo taýda studio ýataktyrlar. Şo ýerde edýändirler. Halis üýt gömeli bolan watam ýaz aýlary çöle çykyp çölle bir giden gary ýene näme dikişdirip şo taýda edýändirler studiolaryny. Bular aýyp dälmi türkmen halky üçin? Yani indi bu ýerde var umytyhan şeýle bir zat bar da biz normal watandaşlara kän ýüzlenýäris. Dogry bular normal bir watandaş, yani yurdun içinde öýü hojalygy bilen, maly haly bilen gezip görün bir yurtdaş. Bu işi görmeli,
şahslar var, Aba. adamlar var. Ýörüýte şo taýda oturýarlar ne milli howpsuzlygyň kuwadyr hem howpsuzlyk gullugy wadyr. Ýani eskerlere jogap berýänler. Ýa-da prokuratura bardyr, kaziýet bardyr. Dogry siz şu wagt Gurbanuly Berdimuhammedowa tabyn etdirilen. Oňa da bilýär. Gurbanuly Berdimuhammedowam tabyn etdirilen, onam bilýär şo taýda bir bolsa 5-600 sany Russiýadan getirilen bir ahrana bar. Wagnerçiler, şolar sizi taýaklaýarlar. Ýöne siz köpä. Siz näme üçin gorkýar? Aba. Tün organ işgärleri, ýani men olara öň aýdýasyny şolaryň hemmesi jenaýatçy ýene näme diýip dogry edensiňiz. Adamlary talansıňyzam, gorkuzansyňyzam, ýöne mundan beýle şey ýaşajakmy? Sizi gedekli äkidip öldürýärler. Gedekli äkidip öldürýärler. Sizin gitjek ýeriňiz ýok. Siz bir orson içiňizdäki başyňyza getirilip goýulan ahranadan gorkunçyňyza öz ejiz, naçar, garyp milletiňizi mundan beter garyplyga iterýärsiňiz. Bu şu wagt aýakda gezip görenlere bile ondan soňky nesillere medýärsiňiz. Ne biz şu wagt kösörüp görse 2002-nji ýylda biziň en atalarymyzyň ýaşdaşlary, şo döwürki arasalanan adamlar. Biziň en atalarymyz bu zada garşy bolmanyny üçin bunyň bedelini şu wagt biz ödeýäris. Aba. Entegem biraz edip bolma, halas bolma umydy bar bolan üçin biz çykýar şu wagt ortada dur. Bu da iň soňkujysy. Ýani ýurtdaşyna döredi. O döwürler ýurdun içinde dörätdi. Soň gysylyp ýurtdaşyna çykdy, ýurtdaşyna döredi. Bundan soňra Marsda mı döresin bu hereket? Aýda mı döresin? Ýurtdaşynam tämirden soňlar bitdiýär. Soň şu wagtky organ işgärler soňundan ah ederler, wah ederler. Wagt şu wagt biz jenaýat iş edelim bolsak ýene de şular gollan bolsak biz halas galardyk. Iň bolmanda çağalanmaz abad galar diýip. Siz çağalaňyzy pikir edýärsiňiz. Täze Türkmenistany buryan adamlar ýok eder diýip. Ýok, beýle däl. Biz siziň çağalaryňyzy okudurys diýip aýdýarys. Bilim berers, toplumyň arasyna goşarys. Toplum bilen bilelikde öser, ýene de şoň arasyna goşulyp gider. Şoň mümkinçiliklerini şoň nädip goşup bar diýip pikir edýäris. Ýöne siziň şu wagtky hyzmat edýän toplaryňyz. Ýene olar size mi ýok etjekdir, siziň başgalaryňyzam. Tohumy bilen ýok etjekler. Ählijesini. Sen öňkülüň ýok şu wagt ýaşap gören, gulýal gününe gelip gören. Olar ýöne bir şeýle bir zat yasadylar Umyda hanym. Bunu açyga çykmak gerekli. Hemme kişi bilmesi şu wagt şu rejimden çörek ýyp bol toy dabara aýdym saz şanyna goşgu ýazyp öwüp arşa çykaryp görenler bardyr. Sizi wagtlaýynça çykardylar, illeşdir. Wagtlaýynça şu hereket bar, şu hereketi bir ýüzlü edeli, ondan soňra siz bilenem işleşersiz diýip maksat bilen çykardylar. Aba. Siz elleriniň aýasyna götürjek zatlar ýok, götürjek bolsalar 13 Musa aýawy götürerdiler. 13 Musa aýawy şu Berdimuhammedowy şu sahna äkelmegine ýardam eden adamlaryň biridir. Şol 2007-nji ýylda ýadyňyza düşýän bolsa ekrana aglap, eňräp oý dilendir adamlardan. Adamlar gaýrat edin, maryň halky, Lewawyň halky, Daşowyň halky diýip. Hani şol? Ýa-da aýdyp geçdiň şurada en soňky şu milletiň en soňky şansy dep. Ene şu bizlerden eğer şu bizlerine aýdylanan adamlary ene Merdan Muhammedow ildeşimizi gorap bilmesek, yani aýdylanan adamlary bu halk, bu millet gorap bilmese, bu millet soň ölüme terk edilen, ýok bolma mahrum näme bolan bir millet boljak. Yeryüzüne kartadan silinecek bu Türkmen milleti. Yani Türkmenistan diyen toprak kalmayacak. Bu en son şansı nem için diyen de yine bizlerden sonkular ruhnama bilen kutaranlar.
Ondan soňkylar hem hazırna Berdi Muhammedowyň kitaplary bilen gutaranlar. Okularını, yani bilim alıp bilmeyenler. Ana şu soňlardan artyk hissada garaşmaly däl. Ina hazır ýa döwlet sırrı dep aýtdyk şurada. Ina ben videolar paylaşan da yurtun içine gelen videoları. Şunda aýdýarlar da näme üçin döwletiň satýan, näme üçin döwletiň sırrını aýyplayan, döwletini ýa-da vatanymyzy aýyplayan zat dep ýazýarlar da. Onda şular ýa-ni gelen tuvaletlerin suratları var, gelen yani köçelerin suratları, videolar, şu zatları ayıp dep görýärler. Yani ayıplayan diye. Şular sır dep bilýärler. Yani şu ruhnama gutaranlar, şu häzirki bilim sistemasında oğlan kızlar, yaşlar şuları sır dep düşünýärler. Ene şulardan siz hiç zata garaşmaň. Häzir ene şu aýdylanan adam, bir näçe adam var, aýdylanan adamı korap bilme, arkasına durup bilmeseniz, son sizin bittiğiniz, son size iza dönüş yok. Bu en sonki şans. Ne demäli kan aýdýardylar umydy hanım şu nöçenli ay gaýratyňyz bar bolsa ýurdun içine gelin, ýurdun içine hereket edin. Näme ýurdun daşynda edýärsiňiz, aýdýarsyňyz gelin içine diýerdiler-de. Biz şu wagt içinde ve Merdan Muhammedow ve bizim meclisimizin 50-60 sanalyk agzasy şu taýda şu wagt. Sizin araňyzda aýyň 21-ne de bu mümkinçilik boljakdyr. Siz üçün halk üçün. Şu pursat Türkmeniň taryhynda iň soňkuju eline geçiriljek pursat diýip hasap edelim. Ondan sonra ýene 2002-nji ýyllaky arastaçylyk işi başlar. Soň kimler türme wasylary, kimteler öldürilip ýok ediler, kimtede ýurdun daşynda. Bu halkada näme bolsa şo bolsun diýip zyňar. Bu halk üçin halk öz agysyny öz aglap bilmeýän bolsa beýleki adamlar halkyň agysyny uzak wagt aglamaýar. Şu 2002-nji ýylda el çarpıp şu adamları daşlamaly diýen adamlar şunu ýaly ine hökümetin, döwletiň başyna geldiler, döwletiň işlerini alyp barýanlar. Ine şu halkyň şu ýagdaýa getirdiler. Häzir bizleriň ine şu göç edip yurtdan çıkıp gitmemiz, şunu ýaly yurtun içinde 3 adamdan biri polis, 3 adamdan biri gaýy. Ine şu zatlar sebep bolanlar, ine şu 2002-nji ýylda bolan sebepler ine şu häzir ine bolup duran. Bizler ine şu günlere geldik. Şu adamları daşlanlar, öldürinler diýen üçin halam 2 sany adamymyz galan. Живой, diri, arhiv. Ine şu başymyzda göteriljek adamlar ine şu diri arhiv. Şularyň saýasynda ine Merdan Muhammedow ildeşimiz bizler hem şularyň saýasynda şu zatlar eşitip bizler nerden biler bu zatlardan hiç habarymyzam ýok. Ene tamyz bilipdir şu zatlary, görüpdi ýöne daşlanlar depdi. Bu adamlar prezidente pakuşenya etjek dep şunu ýaly agdarylyş etjek dep şu adamlar çepek çalanlar. Ine bizler şularyň çağlary ine şu hazırky güne geldik. Ine ertir bir gün bizler amaz göz yumup geçsek bizlerin çağlarımız bundan hem beter bolacak. Aktıklarımız bu günler hem tapmayacak. Şeýle bir soraw bermeli biz. Aslında halkymyzam beýleki şu wagt Türkmenistanyň içinde işläp görünürüm. Özüňize şeýle bir soraw berin. Biz näme üçin gorkup ýaşamaly? Ага. Näme üçin şeýle bir zat siňipdir, men hayran galýan. Ýurdun içinde bir gork galar. Üýünde bir gork galar. Ýurdun daşyna çykanlaryndan soňam gork galar. Bu näme hilleki bir gorku bu? Bu näme hilli bir gorku? Nämeden gorkmaly? Gorkar ýaly näme bar? Hayran galdyrýan bir ýagdaý soňa mene ýa-ni näme diýip geçdiň? Dine türkmen halky ýok bolup gidýär. Bu iň soňky şans diýdim-de. Ýok, türkmen halky ýok bolmaýar. Türkmen halky taýda ýaşaýar, ýöne sürünüp. Türkmenligi ýitirip, ýani insan däli insandan haýwan muamelesini görüp ýaşar. Şu wagt 21-nji asyra geçdik. Köçelerimiz
adam ýörer ýaly däl. Iýen iýmitleriniz adam şekline iýmitlenip bilen oklar. Çağalar adam şekilinde bir 21-nji asra kwap gelýän bilim alyp bilen oklar. Bilim ýok. Bilgi paýlaşymy Türkmenistanda gadagan edilen bilgi paýlaşymy diýmeklik gaty uly bir zatdyr. Bunu näme üçin gadagan edýärler? Ýa-da näme üçin gadagan etmäne goşandyňyz goşýaňyz? Ine Türkmen halkynyň bu taýda bir paýy bar. Halkymyzyň bilgi paýlaşymynyň ýok edilmeginde. Bir zatlar düşündirmek isleýärsiň. Men bilýän ol sen bilýän zadyňy diýär. Sen bilýän zadyňdanam kän zat bilýän men diýär. Onda näme aşarynda mı ýatyrsyň bilýän bolsaň. Sen görmeýämiň mektepde senin çağalaryňy bir jelep ýa-da jahyl, azgyn muallimler okudyp ýör. Senin çağalaryň mektepdäki girip çykýan tualetleri insan girer ýaly tualet däl. Sen bunu bilýän bolsaň onda näme üçin bunu garşy çykan? Yine şu halk köp ayıp geçes de bu zatlar gepleşiklerde näme üçin diye sorak bilmeýär. Yine misal getireyim. Bular bu tawy problemalar garan wagtyň kiçik raýona şunu görüp bilmeýär. Ildeşlerimiz görüp bilmeýär. Yine yani yurtun içi keselçilikten, gepatitden doldu. Nire garasan, kime garasan gepatit. Her maşgalada bir gepatit var. Garasan. Yine şunu yana bundan önkü gepleşimden aydıp geçtim de şu gepatit keseli mesela yurttaşına çıkan son görüyoruz da devlet himayasını almalı. Devlet himayasına olmalı şu keseller. Nem içinden de yokuşan kesel. Onun privkası var, bunun dermanları var, şu zatlar alıp durmalı bular. Yöne nem için ildeşlerimiz sesini çıkarmaya. Yine şu gepatitin dermanları apteklarda satılmalı. Yöne bizlerinki neme? Bizlerinki apteklarda derman yok. Bizlerinki kara bazarda, kara borsa diyorlar ya, kara bazarda satılıyorlar elde. Özem el yeter bakada del. Nem için şular prostoy misallar, bankta pul yok. Nem için kara borsada, bazarda satılıyor pullar. Bu tawy problemalar şular. Yöne şulara kara otursan prostoy zatlar şularda näme üçin dep sorak çıkara vermeli. Yine Merdan Muhammedow ildeşimiz şu zatlara aýdýady. Yine şu döwlet sırrı bolsa eğer şu zatlara aýdýady şunu. Yine ýa-ni näme aýdyp geçdim-de şu apteklarda dermanlar ýok diýip. Näme üçin ýok şu dermanlar bilýän? Bizim ähli derman senagatymyz Russiýa bilen Eýrandan gelýär. Russiýada da şu wagt uruş gidýär, ölülerini, yaralylaryny getirip bilen ok dermany, şoň üçin dermanlaryny gytdyr. Soň Türkmenistanda ýanyç gytçylygy başlandy. Benzin gytçylygy. Näme üçin Russiýada uruş bolýar? Russiýada bolýan uruş Türkmenistana nämesi bar? Biz aýry ýurda, bir tarawa garaşdy da. Bizde nemesi bar onun, ziyan var. Bolsa Russiýada bolýar. Beýle däl. Türkmenistan Russiýanyň bir oblasty, bir etrawy. Elindäki ýurdu. Enesiniň maly ýaly edip gelip hemme zadymyz alyp gidip oturýarlar. Filialy däl. Döşüne kakıp ýören türkmenlere Merdany kowalap ýa-da meni seni onu kowalap ýören türkmenlere şu zatlara seretmeň de ýerine ommalyp ýör olaryň öňünde. Bu näme namussuzlyk bolýar? Bir firmanyň filialy ýaly bizler. Türkmenistan, Russiýa üçin. Yo, o taýynyň ýaşaýan halky bar, umydy hanım. O ýerde adamlar ýaşaýan, nesiller bar. O taýda şuňky ýaşaýan nesilleriň ata-babalary hem şo ýerde ýaşadylar. Şolaryň topraklary. Sen gelin nemäniň hökümetiň başyna ors meni alyp geldi diýip beýdip milletiňi sataýmarsyň? Näme ýamanlyk gördüň bu halkdan? Bar indi Berdi Muhammedowler bar geçeli olardan. Olar indi başda duranlar ýöne aşağındakylar näme? Aşağındakylar. Şu wagt hyzmat edýänler, vilayatlaryň içindäkiler bar, Aşgabatyň içinem geçeli. Aýry respublika o taýda baskı kän ýöne. Vilayatlarda da
şo wezipeleri ýerine ýetirýänler bar. Siz göreňizokmy halkyň bu ýagdaýyny? Halkyň sürü halynda ýurdun daşyna gaçyp barşyny göreňizok. Bu gaty erbet bir zatdyr. Ýani soňradan geljek uly bir ýeliň, fiiliň ýene bir zatyň alamatydyr bu. Çünki bolýan zatlar. Yani ayna aýdyp geçdik, halk näme üçin gorkmaly, nämeden gorkmaly? Ayna yurtun içinde halk o sırak bir gaýdanam gorkýar. Gorkyzyp goýan. Bu hak näme hukuk goraýjy. Aslında gaýsy, hukuk goraýjysy, halkyň hyzmatkary, yani halka hyzmat etmeli. Buların hiçbir nämesi yok, öndürýän hiç saady yok. Bular halkyň pulundan aýlyk alýarlar. Halky goramaly da. Aslında normalde bizlerin ülkemizin ýaly bir ulam däl, böyle ulu däl. Ýöne adam az, adam sany az. Köpsem yurtun daşına çıktı. Şunça yani kalan adama kalan bolsa bir yarım ya 2 milyon halk var. Bunun köpsi avtolak kullanmaya. Çağa garra adamlar. Yani bu kalan adama avtolak kullanan adamlara köpsünde avtolağım yok. Bunca gaýşnik näme gerek? Her 5 metreden 10 metreden gaýşnik durýar. Ene şurada ben yaňa aýdyp geçtim şunu. 14 saatlik yola gittim İstanbul daşına. Niğde'den ilçesine gittim. 2 gezek şu avtobusu duruzdular. Bunda hem pasport barlağı üçün. Gaýşnik hem däl. Yani bizlerin mesela Lebap bilen Marı'nın arasına gitsen her adımda çölde bir nämenin arasında gaýşnik durýar. Bu näme demek? Bu näme demek? Yani bular sizlerin hakkınıza tutulan adamlar. Halkı goramalı adamlar yine näme diýär? Pul almak için halkı näme diýerler? Bunu ýaladyp hakkını yiyip hiç saat öndürmeyen adamlar sizlerin hakkınızı oturanlar. Öz pulunuza. Yine Merdan Muhammedow ildeşim şu zatlar aýdýardy. Näme bardy? Öňden gelýän raýat ideologiýasy bardyr. Raýat şekilini ýanky haýsy ideologiýany berseň şo şekilde halky ýaşatmaly diýil. Şo şekilde biz ýaşadyp gelýärler-de bunu adamlarymyz bir näme etmeleri gerek bilmene isteýän onu bu halkymyzyň bir düşünüp men goýun däl, men haýwan däl, meni haýwan şekilinde ýaşatdyňyz, bunun hasabyny beriň diýip çykyp soramoklaryny isteýärler. İlleşlemedin. Bunu siz etmeseňiz başga hiç kim edip bermez. Ay bu bolup gider diýlen adam bolmaz. Şo ýolda durýan gaýylaram soramoldur bunun hasabyny. Halky gorkuzyp taýaklap berün, milisiýeler, organ işgärleri siz hem çykyp soramolsuňyz. Halky bize näme üçin halky taýaklatdyňyz? Bize näme üçin halky gorkuzyp şu ýagdaýa getirtdiňiz diýip siz hem soramolsuňyz. İň soňunda siz hem bir türkmensiňiz. Yani şularam halka girýär. Kanun, yazılan kanun hemme üçün bir en aşağı halktan en yukarı prezidente çelle hemmesi üçün yazılan bu kanun. Hemmesine denk bolmalı. Hawa. Bolýa umydy hanım ştaýda jemle ýalanlar. Känim uzak etmäli. Ýene. Bu 2 maddede kalsın. Soňky güne kalsın munda. Ha. Haýsy bardy? 2 san madda bardy. 3 sade ya birini okadym. Birini okadyk. Heýlekler ama okap geçer gysgasyk derro. Aýdyp geçeli. Hawa üstünden geçeli. Yarım saatden geçen. 185. madde. Konstitusiyon guruluşy zorluklu ütkemeye bolan çağrışlar. Birincisi, hakimiyeti zorluklu basıp almağa ve ya da konstitusiyon guruluşy zorluklu ütketmeye bolan köpçülükleyin çağrışları edene. 2 ýyla çenli möhlette düzediş işlerinde işletmek. Taýlaryny aýtmak gerek. Şo nemelerini aýdyp geç, tekstlerini aýdyp geçdiňiz. Indi şonun ýaly etmişler gaýtadan ya da taşlanyp delişmek boýunça adamların toparı ya da guramaçylykly topar tarapyndan ya da köpçülüklerin habar beriş seriştelerinden maglumat
telekommunikasiya ya da internet toparını uzun faydalanmak bilen edilse 5 yıla çelli möhlet. Indi üçüncüsü şu maddanın birinci ve ikinci böleklerine görkezilen etmişlerin yerine getirilmeyin maliye ve beyleki hizmetlerin edendiği için emleyi mutsuz alıp 3 yıldan 8 yıla çelli möhlete azatlıkta mahrum etmek cezası verilir diye. Yine şurada başında konstitüsyon kuruluşu zorluklu üç etmeye diye. Bu çağrışlar. Hawa indi bunu geçeli Merdan Türkmenistan'dan 2011-nji ýylda çykyp gaýtdy. 2011-nji ýyldan çykyp gaýtdy, 2019-njy ýylda özünün gelejegini ýagty bir şekilde gurmak üçin şu milli halat ediş hereketine goşuldy. Özünün gelejeginiň ýagty bolmasy üçin, gowy ýurtda ýaşamak üçin goşuldy. Inni konstitüsiýon agdarlyşygy etjek bolýar diýdi. Konstitüsiýon agdarlyşyk 1994-96 ýyllar aralygynda ýazyp edip berdi size. Sizin konstitüsiýon guruluşuňyz ýok. Bunun ýokdugyna bir näçe gezek suwd etdik biz konstitüsiýon guruluşyny. Konstitüsiýon guruluşuňyz ýok edilenden soňra sizin kanunlaryňyz, adalatyňyz, hukugyňyz diňe şonu basyp alan adamlara hyzmat etdi. Häzirem edip dur. Bunam suwd edip bereýin. Sizin ýakyn wagtdaky bolanda sizin soraga çağıran adamlaryňyza bir ýazgyny öňüne getirip goýup şunu men şaýatlyk edýärin diýip, şaýat diýip gol çekdirýärsiňiz. Adam okajak olmasa okatdyrmaýarsyňyz. Bu kanunda barmy? O ýerde adam näme üçin men muňa şaýat diýip ýazdyrtýaňyz? Hani kanun kim sizin o soraga çeken adamyňyz normal bir Türkmenistanyň ýurtdaşlarydyr. Başga hiç kim Türkmenistana näme ziýany ýetirip biler? Ýa-da Merdan konstitüsiýon agdarlyşygy etjek bolanok tersine konstitüsiýon guruluşy täzedänden gurjak bolýar. Ýok edilen konstitüsiýon guruluşy galdyrjak bolýar. Dikeltmek üçin hereket etdi. O da diňe ýeközü däl, bütün mejlis agdalary bolup, Milli Halat Ediş Komitetiniň agdalary bolup. Siz näme bu adamlar samsyk mı hasap edýärsiňiz? Konstitüsiýon agdarlyşygy etjek bolup. Bu edilecek bolsa bizerem bolmaly. Merdan Muhammedow ildeşiniz ýanynda bizerem bolmaly. Nämçenden de bir özü almady bu karary, bir özü etmedi bu zatlary bizerem ýanyndadyk. Häkimiýeti eline geçirecek bolýar diýdi. Häkimiýeti Berdimuhammedow eline geçirdi 2007-nji ýylda. O taýda konstitusiýada ýazylgy durda Berdimuhammedow şo wezipe prezidentlige saýlanmagyna konstitusiýa tarapyndan gadagandy. Ol konstitusiýany gelen günü bozdy. Ondan soňra prezidentlikden aýrylyp ogluny goýan wagty ýene de bozdy konstitusiýany. Prezidentlik saýlawy 3 aýlap öňünden edilip geçilip başlanmaly. Onu ýaş 20 günüň içine sen näde bunu goýýarsyň o taýy? Soňam saýlanmady, halkyň 160 ýurdun daşyna kal. Konstitusiýany, kanuny düzgün siz bozduňyz. Merdan Muhammedow täzedänden bu kanuny, hukuky, konstitüsiýon guruluşy, konstitusiýany dikeltjek bolan adam. O da basyp alyp ýaragly bir şekilde däl, hiç bir çykyşymyzda elimiz ýaragly, ýakyp ýandyryp gideliň diýilen ýeri ýokdur. Biz kanuny laýyklykda asudolukly, parahatçylykly ýol bilen Türkmenistana konstitüsiýon guruluşy dikeltjek diýendir. Siz hem şoňa çağırandyr bu neçenli. Durmadan 5 ýyllap gelin, gürleşiň, gepleşip geçiriň biz bilen. Başarmayan bolsaňyz tapşyryň ýurdu diýilýändir. Size ýurdu biz size üstüňize ýaragly hüjüm etjek diýip aýdylan ýeri ýokdur. Basyp aljagam diýilen däldir. 2000-den gowrak video goýuldy şu kanalda. Şunu bir sanasyny çykaryp bizlere görkezsin. Ene şöyle şu zat aýdyp geçipsen dep aýtsyn. Nerede aýdylar? Merdan Muhammedow ildeşimiz nerede aýdar şu zady? Açıp görkezsin şurada. Videoların içinde. Beýle maddada geçer mi?
şundan bir näme geçin yadınızda bolsa ildeşler oğlunu prezident koyan wagty men pensiýa çykjak dedi. Ýöne nämişetdi gelip nämenin başına gelip oturdu, meclisin başına. Hassa diýdi. Yarawsuz diýdi. 1 minut dowam etdiraz gelin, 1 minut. O yarawsuz men hassalygym üçin yaşlara berjek diýdi ol ýerni. Yani hem üçin geldi. Oğlu hiç sade edip bilmedi. Bir seyretti. Ondan sonra öýde gidip başladı hemme ýerlere. Anonuň hastalygy, anonuň pensiýa çykany. Bular illeşler sizi siz oňa hyzmat edýänlerem degişli hemme jaňyzy iň soňuna ýok edýärler. Şu maşgala sizi ýok edýär. Ve zamany gelende bu maşgalanam hojoýunlar ýok edýärler. Şoň üçin gaty biliňizi berip guşaň. Bizim kaç taýdan aýtmak, entek ýene de 21-ne çenli kän aýdarys. Esas anam şu ellerinde şu wagt güç bar bolan, häkimiýet bar bolan, ellerinde iş bar bolan organ işgärleri, behem işgärleri şularyň etmeli işlerdir. Siz bunu etmeseňiz taryhda gaty aýylganç bir at bilen hemde gaty erwet bir hekaýa bilen galarsyňyz taryhda. Siziň hekaýalaryňyz has ýetişik bolar. Nazarov Owadan depäniň içerisinde şu 2002-nji ýyllaky nemäni geçirip Owadan depäniň içerisindäki hatda şu Muhammed Nazarowyň özü şu 2002-nji nemedilen adamlar bar. Ýygnanan adamlaryň Owadan depede nähilleki ýaşadylmalydygynyň nemesini yazıp beren adam, senaryosyny ýazan ne Owadan depede şu adamlar şeýle iýmitlenmeli, şeýle urulmaly, şeý dip saklanylmaly dip ýazan adam özü bir ýyl geçmän Owadan depe gitdi, gönderdiler özüni. O ýerde de ulap bir döwüm çörek beriň dip ulap öllü. Aýdyp berendir onam şu Eýranly. Ağawan illeş nebämi? Bu miran gaýtyp gelip özüne deýän. Hawa. Siziň mundan soňkularyň hekaýalar has üýtdöş hekaýalar çykjakdyr. Bu Nazarowyň hekaýasy, ýanky hekaýa. Siziň nähilleki hekaýaňyz boljakdygy belli däl. Ýöne men bilýän şu hekaýanyň gowy hekaýa bolmajakdygyny. Bular kira tutulan adamlar. Kirada däl, ol bir adna razwy neme dilýän zat badyr geýilýän şol ýalaky bir neme ulan ondan soň çöpe atyp goýýar ýerde. O düşünen adam düşünendir uzady. Hawa. Indi 191-nji madda ekstremistik ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna ziyan ýetirmegine gönüktirilen başka hereketler etmeye açık çağrışlar. Ekstremistik hareketleri etmeye ya da Türkmenistan'ın milli howpsuzlygyna ziyan ýetirmegine gönüktirilen başka hareketleri etmeye açık çağrışların edilendiği ya da görnettik ekstremistik materialların köpçülüklerin ýaýralandygy. Şonun ýaly da onun köpçülüklerini ýaýratmak maksady bilen taýarlanandygy ya da saklanylandygy üçin bellenilen biniyatlık muktarın yüzüsünden 200'üne çelli möçberde cerime salmak. Bunlar önemli de. Önemli de. Başta aýtan yerler var. Şonu aýyplama bildirýän yerler vardı. Ekstremistik ya da milli howpsuzlygyna meheme diýenlere. Milli howpsuzlyk bolanda halkyň howpsuzlygy bolýar orada. Tamam. Halkyň ýani bir türkmeniň milliliginiň halkyň bir milliliginiň howplugy. Yani gelecekki nesillerin kem var, şu taýda howpsuzlygy, ýurduň howpsuzlygy bolma. Indi Merdan Muhammedow her çykyşynda aýdanda Türkmenistanda adalatsızlygyň bardygyny aýdýandyr. Hakyň hukugyň ýokdugyny, adamlaryň nemesine ziyan ýetirilýän ine şu wagt İslam dinine yatırmana başladılar halky
yuwaş-yuwaşdan Türkmenistanyň içinde medreseler gurup zat edip, ine bu Türkmenistanyň milli howpsuzlygydyr. Yani şonu aýdyp halk köpçüligine ýetiren adam bu Türkmenistanyň milli howpsuzlygyny goramak üçin edýändir. Şo zadyň ediljek bolýandygyny. Şol Türkmenistany Eýran ýaly ýa-da Owgan ýaly dini neme ýatyrjak bolýandyklaryny aýdan adam ol milli howpsuzlygy goraýandyr gaýta. Ýa. Tamam, ekstremistik hereketler üçin ýa şu zatlary neme ýaýradylmagy, paýlaşylmagy diýär, paýlaşylmagy bolanla merdan kömüdäň paýlaşýan zatlary şol adamlar hakynda, adamlaryň ýaşaýyş hakynda, ýani hojalyklaryň ýaşaýyş hakynda zatlar paýlaşýandyr. Döwletiň senin köşküň içindäki bolýan zady paýlaşan däldir. Paýlaşylan bolsa sen onu watan habarlaryna berensiň, o da şo taýdan alınıp paýlaşylandyr. Biz paýlaşdyk. Senin ähli ministerligiňi, milli howpsuzlygyňy, prokurorlugyňy, eskeriňi öňüňde ommoldup duranyňy paýlaşdyk. Onu siz paýlaşdyňyz ýöne bizden 3 ýyl mundan. Biz sizden 3 ýyldan soň paýlaşdyk. Eger bu howplu ekstremist diýen bolsaňyz, onu ilki bilen siziň özüňiz günäkär bu zatlara. Siz Türkmenistanyň aýbyny açdyňyz. Tamam. Eğer bizlere yani halka berdeyne köp gezek aydıp geçeceğiz şu zatlar ne bir zenan maşkalalar var. Çağasından enetasından ayrı kalıp çağalarına maşkalasına eğer bizlere şu zata aydiyan bolsa bizlerin bu zatla aytma hakkımız var. Ne için? Bizler neçe yıllar benim özüm gelene 8 yıl oldu. Yani bir adam armiyaya gitse bir oğlan armiyaya gitsen 2 yıl gulluq ediyor. Yöne bizlerinki 8 yıl, 10 yıl, 18, 20 yılla berde gulluk ýaly edip çağalarımızdan, başkalarımızdan ayrı düşüp neçe ildeşimiz ölüp topraklara gömülen ilde bizler bu zatları aytma hakkımız var. Bu zatları bizlerin aytma, dile getirmeye hakkımız var. Eğer bulam ekstremizm bolsa, eğer bu näme boljak bolsa, näme döwlet sırrı boljak bolsa, bolsun. Bolsun. Bizler bunu aytma hakkımız var. Näme üçinden de bizler bir bize çağalarımızdan ayrı kaldık. Onu aýtdyýas. Aytma hakkımız var. Bularyň ýönküýän aýyplarynyň hemmejesine ýaşlularym aýdyp geçdi, geçen gedek özlerine degişli jenaýatlar. Bular gaýta şu maddalary aýdyp berip oňat dolly biz bilemiz o kenikde onu. Oňat dolly gaýtam, ýani sizi öz nemeleňizi açyp berdiňiz. Edýän işleriňizin üstüne açyp berdiňiz. Indi vaktimiz az da şu. Indi 21. Awgustda geleli sut gününe. Bu sut nähili boljak? Açık ýagdaýda boljakmy, ýa kapaly boljakmy? Ine berde mesela Merdan Muhammedow ildeşimiziň adwokatlary işlep duran insan hakları. Şu adwokatlar gidip biljekmi ýurtyň içine? Onu görmeli. Onu görmeli. Yani olan tek nemi deyip bileriz biz bunu. Yani yapık bolsun, açık bolsun 21. Ağustos'ta halk öz hakkını, hukukunu talep etmelidir. Yerli yerden. Her kim, her yerden. Hatta belli bir adresen belli bilersiniz. Belki de gidip vilayetın bar vilayeti bolsa, Lewap vilayeti bolsa, merkezine çıkarsınız, hakimiyetin öňünde hakyňyzy, hukugyňyzy galdyrmak üçin onu da etjek çygaryňyz, çörek, un ýa-da başga bir ýöneköý bir zat däl. Biz şeýle ýaşaýas, beýle ýaşaýas däl. Konstitusiýon guruluşy dikeltmeňizi talap edýäris. Dikeldip bilmeýän bolsaňyz onda bunu biz dikeltjek. Siz çekilin diýmelisiniz. Öňüňizden çykkan adamlara da şu nazar bilen, size karşı çykkan adama da şu nazar bilen seyretmelisiniz. Sen näme üçin, näme konstitusiýon guruluşyny dikeldilmegine garşymyň diýmelisiniz. Kim çyksa, kim sizi saklajak bolsa,
Polis, organ, meheme fark etmez. Sen konstitusyon guruluşynyň dikeldilmegine garşy mısın? Sen nesillenmedin kanuny bir ýurtda, kanunyň, adalatyň, hukugyň işleýän ýurdunda ýaşamagyna garşy bolýarmyň diýmelisiniz. Bu da sizin şigaryňyz bolsun. Aha. Birleşler. Ben şurada hazır näme dep soradım, advokatlar gelecekmi dep. Näme üçin soradım, onu bir zat dikkatinizi çekmek isteyen. Çünkü Türkmenistan'da adalet yok, onu bilýäs. Onu her kimem bilýär, Türkmenistan içinde yaşayan, dışında yaşayanlar. Advokatın yokluğu, onu näçe gezek bizler ona şahit olduk. Şu vatan habarlarında çıkarıp cinayetçi dep kelesini sallap duralı hiçbir advokat diýen zat yok örde. Şuradan direkt o adam da hem nire bolsam türme alıp gidýärler. Şonun üçin soradım birinciden. Soňa ene bütün dünya insan hakları var. Yani bizler adam bolanymyz üçin bizlerin hakkımız var. Ene şurada ben bir näçe maddasyny okap geçecek. Türkçe okacak. Türkçeni bilmeyen, düşünmeyen ildeşlerimiz açsın, Rusçasını okasın. Bu insan hakları beyannamesinin Türkmencesi yok. Aslında bolmaly, her dilde perewod edilmeli. Ýöne gynansalam Türkmencesi yok, Türkmencesi bolmagan üçin men tapyp bilmenim üçin Türkçesini okayan. Yani wagtymyz kysıtly bolan üçin ildeşlerimiz, Türkçeni bilmeyen ildeşlerimiz Всемирный человеческий права dep ýazsa, nämesi çykýar, Rusçasy çykýar, şunu alıp okap görsün. Ene şurada ýene 6-njy maddasy bar, şuna dikkat çekin. Bir näçe maddasyny okaýyn şurada, kısa özem. Herkes her yerde olursa olsun hukuk kişiliğinin tanınması hakkına haizdir. Yani nerede bolsa bolsun bir adam hakkı, hukuku var. Yine berden hiçbir hak tanınmadan Merdan Muhammedov ildeşimizi Türkmenistan'a Türkiye adamlar yani kanunu yurta uğrattılar. Kanunsuz. Ne üçün de yana başında ayıp geçtik. 13 yaşında gelen oğlan berdi. Türkmenistan'dan. Türkmenistan'da hiçbir cinayet etmeye hakkı, yani 13 yaşında hiçbir cinayet etmedi oğlan. Nemeden bolsa Türkiye'de etti. Eden bolsa eğer, cinayet eden bolsa. Berde Türkiye'de ayıplanmalıdı şu oğlan. Yöne neymiş ettiler? Haksız yere hukuk tanımadan insan haklarını bozup yurtun dışına Türkmenistan'a uğrattılar oğlanı. Yine şurada şunun Merdan Muhammedov ildeşinin şu kanuna göre şurada aklanmalıdır. Şurada sud geçirilmelidir. Advokatların yan nemesinde. Yöne uzat bolmadı. Yine berde Türkiye'm kanunu bozdu. Yine şu insan haklarını bozdu. Şimdi 7. madde. Kanunun önünde herkes eşittir ve farksız olarak kanunun eşit korunmasından istifade hakkına haizdir. Herkesin iş bu beyannameye aykırı her türlü ayrı edici muameleye karşı ve böyle ayrı edici muamele için yapılacak her türlü kışkırtmaya karşı eşit korunma hakkı vardır. Yani Merdan Muhammedov ildeşimizin yurtun içinde korunma hakkı var kanun boyunca. Ne hil korunya, ne hil edip geçile hiç bilgimiz yok. Bizlere hiçbir ne yakın karındaş doğallarına bilgi verirler, ne başka hiç kime hissat aydılmaya. Halı barlığına yine düğün öğrendik bizler. Merdan Muhammedov ildeşimizin barlığından düğün öğrendik. Yoktu, bilmeyedik. Türkiye'de mi, Türkmenistan'da mı uğrattılar, hissattan havarımız yoktu. Şimdi 8. madde. Her şahsın kendine anayasa ve kanun ile tanınan ana haklara aykırı muamelelere karşı fiili netice verecek şekilde milli mahkemeler müracaat hakkı vardır. Yine berde yana aydıp geçtim. Berinin advokatı, insan hakları advokatı gidip biler mi dedim. Aslında Merdan Muhammedov ildeşimizin şu advokatları yanına çağırma hakkı var. Menin vekalet beren advokatlarım var. Şular gelip bana advokatlık yapsın dep, meni aklasın dep aytma hakkı var eken. Yine görelim 21'inde näme bolacak? Yani şu advokatlar gidip bilecek mi? Şu hak tanılacak mı şu ildeşimize? Hawa. On berde işläp duran adwokaty bar. Ödünün ýörüýte işläp duran.
öz adwokatyny çağırmana da hakkı var. Hemme kişinin kanuny ýurt bolsa, hemme ýerde hakkı bardyr. Bolýar, Umydo hanym. Yine bir neçe maddeler var da onu yine bir gepleşikde. Kızıklar kardeşlerimiz alıp okuyup görsün. İnsan hakları beyanname desin. Şike Türkçesi, Rusçası yan var. Alıp okuyup görün yine şurada köp haklarımız var. Adam bolanımız için hakkımız var ildeşler. O Türkmenistan'ın, Türkiye'nin kanununa nemesi yok. En gerekli, en önemli kanun yine şu kanunlar. Ha. Böyle köp sağ olun. Var, sağ olun. Şunu yamaydık geçin, biraz şunu aydık geçin, yurt halkın yurtun eyesi, yurtun patronu deyin, halk. Çünkü halkımıza ya, adamlarımıza ya eye çıkalı. Yani aydınlanan sizin önünüzü ışıklatacak adamlara eye çıkalı. Hazırki günümüzde beter olmayacak olsak.